Medeniyet kepdelinin obatda günüň çäreleri Akbuğday etrabynyň gäme obatynyňky medeniyet öýüne dowam etdi. Bu ýerde maşgala aýdymsaz toporlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça usuly maslahat geçirildi. Bu başlanygyç milli meden täplen münasip derejede ösdürilýäniň, netilden netle geçirilip gelinýän sungat bilen gydaklanýan ýaş dekinlen gollanylýanyň güwäsi boldy. Çäreň dowamyna degişli urun hünärmenleri dörejilik toporlarynyň hünär derejelerini ýokarlandyrmaga, täze eserleri döretmek işini ilerletmäge we ýerine ýetirjilik ustatlygyny kämilleşdirmäge gönükdirilen öňdäwärje tejribelerini we usuliýet esatlaryny özara paýlaşdylar. Belenilşýäli konsertler we festivallar gurulmagy, maşgala aýdymsaz toporlarynyň başarnyklaryny görkezmekleri üçin amatly mümkinçilikler döredýär. Olar şeýle çärelere gatnaşmak bilen däp bolan halk şeýle hem häzirki zamany aýdymsazlary ýerine ýetirip türkmen aýdymsaz sunugatynyň dürlüligi baýdygyny görkezýärler. Şunuň ýaly çäreleň ýygyderli gurulmagy ýaş dekinlen ýüze çykmagyna uly mümkinçilik döredýär. Şol wagtyň özünde sunugat aýlamyna gadam goýýan ýaşlaň ullardan öwrenip, halksaz gurallaryndan we bagşyçylyk täplerinden münasip derejede baş çykarmaklaryna giň ýol açýar. Bu bolsa medeni ýörelgelen ýygyderli kämilleşdirilmegini şertlenirge. Maşgala aýdymsaz toporlarynyň özleriniň ukyp başarnyklaryny görkezmek bilen halk we döwrewap aýdymsazlary ýerine getirmekleri maslahatyň esasy wakasyna urildi. Bu çäre diňeber tejribe alşmak üçin näle eýsem sunugaty aýuly saklamaklygyň esasyny ona nesilden netle geçirmegi möhüm ähmiýetliligini ýene däwrgedek äşkär etdi.